Nobody's just gonna stamp you a legend if you're not doing anything that's legendary. Ya meni yatlarsın ölümden soňum. Sesim eşdiler toprağa gömünden soňum. Yazıp başladım günü gelenden sowap. Diýdim ol beterinden sowap. Soňum diýdim aýdymdan sowap. Dilimden gorup diýdim bu sözüm kiçi ulusundan toba. Dün berdi bugün kerim ertirezi. Boljak bolýan bolong sözi etdi esi. Hakykatymı paýladım. Gulokdan gulaga arasyndan jaýlarym. Ulogdan ulaga yalanlary jaýladım. Uzakdan uzağa gittim yolumdan gaýmadym men. Deňe ýaňyny meni kimlere hiç kim özüne çekmedin ýöne menene çiğil bäri ýarşandyňa özüm bilen häzir bolup otyr diýip häzir gelir. Legendary.